Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jemi gepleşigimize başlaýarys. Mikrofonuň önünde men Merdan Sariýew. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esas temalary şol sanda azathabar.com web saytynda iň köp okulanlar. Man kampaniýasynyň öňkü ýol başçysy türkmen resmiýetlerine para bermekde aýplanyp suud edilýär. Marynyň köçelerinde we detgalarynda gözükçülük güýçlendirildi atly makalalar boldy. YHHG türkmen emeldarlaryna zähmet migrasiýasynyň ykdysady bähwitlerini düşündirdi. Marada raýatlaryň giýje hereketi çäklendirildi. Uçur biletleriniň viza kart bilen tölegi bir näçe aýa çekip bilýär. Atly makalalarymyz hem köp okulanlaryň bäsligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Münchende suud edilen Man Group kampaniýasynyň öňkü ýol başçysy Türkmenistanda korrupsiýa işlerine gatnaşmakda aýplanýar. Derman almagy mümkinçiligi bolmadyk Türkmenistanlylar ýüzärlik ýakyp özlerini bejerýärler. Marada döwlet idara kärhanalaryna we telekiçilere dekabryň ortasyna çelini täzil arçasyny bezemek tapşyryldy atly gepleşikler çekýär. Aşgabatyň häkimetleri ýene-de split sistemlary aýyrýarlar. YHHG türkmen emeldarlaryna zähmet migrasiýasynyň ykdysady bähwitlerini düşündirdi hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäsligine girdi. Aşgabat 2020-nji ýylyň bosagysynda Galp Dokumentler Fabrikasy türkmen görnüşleri 49-njy hepde Azat adalgy adam hukuklary atly videomuz hem bu hepde azathabar.com web saytymyzda iň köp görülen multimedia faýllarynyň bäsligine girdi. Iň köp gurrungy edilen söhbetiş çeken makalalaryň bäsligine Man kampaniýasynyň öňkü ýol başçysy türkmen resmiýetlerine para bermekde aýplanyp suud edilýär. Marada raýatlaryň giýje hereketi çäklendirildi. Türkmen howa ýollary Britaniýa uçuşlaryny dikeltmezlik kararyna geldi. Türkmenistan bitaraplyk bayramyny belleýär. Türkmen alimy Türkmenistanyň bitaraplyk siýasaty öz gözbaşyny parfeş halygyndan alyp gaýdýar. Atly makalalarymyz girdi. Gaderli dinleýijiler, sizi hem Azatlyk Radiosynyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz tejribelerini paýlaşmaga çagyrýarys. Azatlyk Radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk Radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk Radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Germaniýanyň Man Group kampaniýasynyň öňkü ýol başçysynyň korrupsiýa bilen baglylykda 9-njy dekabrda Müncheniň sudunda seredilen işi Türkmenistanyň Türkmennewit kampaniýasynyň öňkü ýol başçylaryna 2002-nji ýylda we 2007-nji ýyllar aralygynda berilen 1 millionlyk para degisli. Bu warda Azatlyk Radiosyna Müncheniň prokuraturasynda aýtdylar. Hususan da prokuraturaның maglumatyna görä Türkmennewitiň öňkü ýol başçysy Sapar Mehmet Veliýewiň gözüçülügindäki hasaplary German kampaniýasy tarapyndan para hökmünde 8,4 million euro geçirilipdir. Muňa derek Man kampaniýasy 10 million euroluk kontraktlara eýe bolupdyr. Azatlyk Radiosu 2017-nji ýylyň oktyabr aýynda Veliýewiň türmede ýogulandygyny habar beripdi. Temany Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýär. Müncheniň baş prokuraturasynyň Azatlyk Radiosynyň sowallaryna beren resmi jogabyna görä 1999-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Sapar Niýazowyň karary bilen Türkmennewit döwlet konsernine Germaniýanyň Man korporasiýasynyň düzümine girýän Man GHH Oil Gas GmbH kampaniýasy bilen umumy bahasy 233 million german markasyna barabar şertnama baglaşmagy ruhsat berilipdir. Şol ýylyň maý aýynda Türkmennewitiň başlygy Sapar Mehmet Veliýew şol kampaniýanyň müdiri bilen şertnama baglaşypdyr. Onuň ady suud işiniň bähwidi sebäpli agdalmaýar. Şertnama boýunça German kampaniýasy Körpüje gaz ýatagynda gaz kompressor stansiýasyny dogly gurup bermeldi. 9-njy dekabrda kampaniýanyň 69 ýaşly öňkü ýol başçysy oňa 2011-nji ýylyň 8-nji dekabrynda ýönkelen aýplamalaryň esasynda Münchende suud edildi. Azatlyga suud edilýäniň ady ma'lum bolsa da biz onuň günäsiniň entek subut edilmänligi sebäpli adyny agdamakdan saklanýarys. Azatlyga ma'lum bolşyna görä suud edilýäniň türkmen tarapy bilen deslapky şertnamany gol çekmänligi ihtimal, emma ol guman edilýän galplyklaryň amala aşyrylan döwründe German kampaniýasyna ýol başçylyk edipdi. Azatlyga gowşan maglumatlary görä suud işiniň garamagyna 2016-njy ýylyň 7-nji oktýabrynda başlandy. Emma suudyň başlanmagyndan soň suud edilýäniň saglyk ýagdaýy yaramazlaşypdyr we munyň bilen baglylykda
diňlenşik izat etdirilipdir. Suwdyň duşenbe güni geçirilen diňlenşiginde suwd edilýän adam kanuny bozmalary gyýdaklaryny tasdiklapdyr. Deutsche Zeitung gazetesi onuň Türkmenistanda korrupsiýa adaty zatdy diýip aýdan söýlerini çetirleýär. Materiallardan ma'lum boluşyna görä 2002-nji ýylyň oktýabr aýynda MAN GHH Oil Gas GmbH şirketini öz düzümine goşan MAN korporasiýasyna degişli beýleki bir kompaniýa Ferrostal GmbH tarapyndan körpejede planlaşdyrylýan gaz kompressor stansiýasy üçin umumy bahaty 34 milyon euroluk 6 sany gaz kompressor berilipdir. Hut şu kompressorlaryň berilmegi baradaky gepleşikleriň dowamında kararlary kabul etmäge jogapkar türkmen resmiýetleri şertnamada görkezülen bahadan 5% möçberinde para garaşýandyklaryny duýdurupdyr. Şonda German kompaniýasynyň jogapkar wekilleri türkmenleriň pul soramagyna jogap hökmünde harajatlaryň sanawyna şertnamanyň umumy bahatynyň 6 we 10% aralygyny emile getirýän ýuridik komissiýa atly bir bölümi goşupdyr. Emma mundan soň türkmen tarapy proýektiň maliýeleşdirilmegini uzaga çekdiripdir we şu sebäpden gaz kompressor stansiýasynyň gurulşygy başlanmandyr. Türkmen nebitiň resmiýetleri öz kararlarynyň para bagly boljagyny açyk duýdurupdyr. Iň soňunda garaşylmadyk çykdyjylar diýilip atlandyrylan ulalaşyk baglaşylypdyr. Oňa laýyklykda proýekt türkmen nebi tarapyndan öňünden edilen töleg esasında amala aşyrylmaly diýip. Netijede stansiýa 2016-njy ýylyň 21-nji iýunynda gurulyp gutarypdyr we türkmen gaznasyna 114 milyon euro durupdyr. Münchende suwd edilen MAN kompaniýasyna degişli şirketiň öňkü baş müdiri türkmen tarapyna төлenen para barada habarly bolmakda guman edilýär. Proýekt amalaşdyrmak üçin ol dildüýüşige baş goşup para bermek bilen ulalaşdy diýilip prokuraturynyň Azatlyk radiosynyň sorawlaryna jogap berip ýazan hatynda edilýär. Duşenbe güni suwd eden çykyşynda German kompaniýasynyň öňkü müdiri netijede kimin pul alyndygyny özüniň bilmeýänligini aýtdy. Diýeriňiň anyklamagyna görä 2002-nji ýylyň 22-nji ýuly we 2007-nji ýylyň 26-njy ýanwary aralygynda dürli galyp kontraktlaryň we araçylaryň üstü bilen Türkmen Nevit döwlet konserniniň resmiýetlerine 8,4 milyon euro para berilipdir. Bu pul Türkmen Nevit konserniniň başlygy we öňkü döwlet ministri Tapar Mehmet Veliýewe berilipdir. Ýatlasak Azatlyk radiosu 2017-nji ýylyň oktýabr aýynda türme tutsaglygyndäki Weliewiň jesediniň garyndaşlaryna tapşyrylanlygyny habar berdi. 2005-nji ýylyň 12-nji awgustynda öňkü prezident Niýazow Weliewe işde goýberen düýpli kemçilikler we wezipe borçlaryndan hyýanatçylykly peýdalananlygy sebäpli ähli wezipelerinden boşadypdy hemde kanun goraýjy organlaryna 20 güniň dowamında deriňew geçirmegi tapşyrypdy. 2005-nji ýylyň 19-njy sentýabrynda Türkmenistanyň baş suwdy ony 24 ýyl türme tutsaglygyna hökm edipdi. Azatlyk radiosu kommentariýa almak üçin Türkmenistanyň degişli idaralarına ýüz tutdy, emma edilen ençe metinançyklar başa barmady. MAN korporasiýasy Türkmenistandaky korrupsiýon jinaýatçylyklarda aýplanan ýeketäk German kompaniýasy däl. 2010-njy ýylda Germaniýanyň Daimler kompaniýasy ýokary wezipeli türkmen resmiýetlerine para bermekde aýplanypdy. Hususan 2000-njy ýylyň fevral aýynda avtomobil konserni Daimleriň Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Sapar Murat Niýazowa dogulun gününe bahasy 300 000 euroluk Mercedes awtologyny sowgat berenligi anyklandy. Şol döwürde bu kompaniýa Türkmenistanyň hökümetine onlarça lüks awtologyny satmak barada gepleşik geçirýärdi. Mercedes awtologyny öndürýän kompaniýa 2010-njy ýylda korrupsiýon galyplyklar bilen baglylykda diňe Birleşen Ştatlardan $185 milyon möçberinde jerime töledi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu aýyň başynda täze ýyla berk taýýarlyk görmegi tapşyrmagynyň ýygyny ýurduň durly künjeklerinde yerli häkimetler bu bayramçylyk bilen baglylykda mejbury çäreleri görüp başladylar. Mardaky täze ýyl mejbury taýýarlyklar barada Maksat Ataýew maglumat berýär. Mara welaýatyny döwlet edara karhanalarına häkimligiň täze ýyl arçasyny 15-nji dekabra çenli bedäp taýýarlamak boýunça buyruk berildi. Häkimlik welaýatyň çägindäki her bir hususy dükkan eýelerine dükkanlarynyň öňüne täze ýyl arçasyny oturtmagy ýa-da dükkanlaryň aýnalaryny täze ýyl bedegleri bilen bedemegi tapşyrdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 9-njy dekabrda Maradan habar berdi. Habarçynyň maglumaty
maglumatlaryna görä vilayet merkezine täze ýyl arçasyny oturtmak boýunça döwlet edara kärhanalarynyň ýol başçylaryna vilayet häkimligi tarapyndan dilden görkezme esasyna berildi. Onuň tasdiklamagyna görä Marynyň merkezine döwlet edara kärhanalarynyň hasabyna bedeljek arçadan daşgary her bir hususi dükany ýerlerine dükanlaryň işigine ýa arça bedäp oturtmak ýa-da dükanlaryň penjerelerine ýanyp sönýän çyralary we beýleki bedegleri asmak tapşyryldy. Habarçy bedeg işleriniň vilayet häkimi tarapyndan ýürüýtip barlanjakdygyny habar berýär. Adamlar giýjesi bilen işlemeli edildi. Mary vilayatynyň häkimi 15-nji dekabr güni vilayatyň ähli köçelerini hut özüniň aýlanjakdygyny ähli edara başlyklaryna duýdurdy. Hemme sewda nokatlarynyň işiklerini hökmany suratda bedeg işlerini geçirmeli diýip azatlygyň habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini Mardan habar berdi. Ol täze ýyl arçasyna degişli käbir çykdyjylary öwrenni. Arçalara dakylýan kiçi çyralaryň bahalary 30 manatdan 100 manat aralygyna, arça asylýan oýunjoklar 20 manatdan başlanýar diýip habar çaýtdy. Onun sözlerine göre vilayet merkezine satılyan täze ýyl bedegleri esasan Hytaýda öndürilýän oýunjoklar we bedeglerdir. Habarçy vilayatyň ähli edara kärhanalaryna täze ýylyň bedeg we taýýarlyk işleri üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýanlygyny habar berýär. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Mary vilayatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmeýär. Vilayet häkimligine täze ýyly taýýarlyk işleri bilen bagly badalýan işçilik prezident Berdimuhammedowyň 2-nji dekabrda Aşgabatyň hemde vilayet ların häkimleri bilen geçiren video şekilli iş maslahatyna täze ýyly bir taýýarlyk görmegi tawsyrmagynyň ýygyanyna gabat gelýär. Şonu prezident bayramçylyga taýýarlyk işlerini köp sanly döwlet düzümlerini we edaralary çekmegi tawsyrypdy. Şu günler Türkmenistana täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görülýär. Ýatladyp geçsek mundan 4 gün ol 5-nji dekabrda Azatlyk radiosynyň vilayetdäki habarçysy ýerli häkimiýetleriň Mary şäherindäki edara kärhanalarynyň öňünde täze ýyl arçasyny gurnamagy talap edýänliklerini habar berdi. Onun tasdiklamagyna görä Maryda büdjet işgärlerinden her bir döwlet edara kärhanasynyň öňünde guruljak täze ýyl arçasy üçin adam maşyna 10 manat mösberine pul ýygnalýar. Onun maglumatlaryna görä täze ýyl arçasyny degişli dilden görkezme esasyna pul ýygnalýan raýatlaryň hataryna Marynyň hastahanalarynyň işgärleri we sport mekdepleriniň okuwçydyr işgärleri hem girýär. Beýleki tarapdan 5-nji dekabrda Azatlygyň Lewap vilayatyndaky habarçysy hem Türkmenabadyň 1-nji, 2-nji, 7-nji, 12-nji we 15-nji mekteplerini okuyan okuwçylardan mektepleriň daşyny bedemek üçin hemde otoglaryň bedeg işleri üçin pul ýygnalýanlygyny habar berdi. Döwlet mediýasy täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk çäreleriniň çägine edara kärhanalaryň işgärlerinden edilýän mejburi talaplar we ýygnalýan pullar barada kelam agdy gurrun etmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azy karitlarynyň töleglerini diňe bank kartlary arkaly amala asyrmagy talap edýän Aşgabatyň döwlet dükanlarynda töleg terminallary kadaly işlemeýär. Dolurak maglumat bilen Tehra Gulamna bi tanıştyrýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň özü ýurt içinde habarçylaryna salgylanyp 11-nji dekabrda beren maglumatyna görä 9-njy dekabrda käbir dukanlarda aýratynda paýtagtyň Baba Annanow köçesiniň urunda ýerleşýän ýalkym dukanynda terminallar işlemegini beseden soň satyjylar tölegleri nagd görnüşinde talap edip başlady. Biz nagd pul bilen dukana gelenmizde satyjylar kart bilen tölemegi talap edýär. Inne ähli pulumuzy karta salanmazda bolsa nagd tölemegi soraýarlar. Her maşgala 10 ýumurtga satýarlar. Munyň üçin şunça problema döredýärler diýip neşir aljylaryň biriniň sözlerini çytyrlady. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda töleg terminallarynyň kadaly işlemediligi bilen bagly maglumatlary Azatlyk radiosynyň habarçylary hem tasdiklap, bu ýagdaýyň wagtal ýüze çykýandygyny aýdýarlar. Geçen ipdäniň çarşembe we penşembe günleri şäherdäki dukanlaryň köpüsinde töleg terminallary işlemedi. Satyjylar azy karitlarynyň töleglerini bank kartlary arkaly dälde nagd görnüşinde kabul etdiler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 11-nji dekabrda gurrun berdi. Maglumat üçin aýsak Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň web saýtynda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda tutuş ýurt boýunça 29815 sany POS terminalynyň hasaby alnanda we olaryň 10646 sanysynyň Aşgabatda ýerleşýändigi bellenilýär. 15-nji noýabrda Azatlygyň habarçylary döwlet dukanlarynda gyt haritlaryň nagd pula satylmagynyň besedilendigine, tölegleriň diňe bank kartlary esasynda kabul edilýär
geçirilýändigini habar beripdiler. Şonda habarçylar bu talabyň ila tarasynda näýelelik döredip howatirlanmalary artdyrýandygyny aýdypdylar. Bu wakadan 2 hepde gowrak wagt soň 3 dekabrda Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy şäherde tölegleri bank kartlary arkaly amala aşyrmak talabynyň güýçlenmegi bilen işlemeýän raýatlaryň arasynda bank hasaplaryny açdyrmaga synanşýanlary has köp görse bolýandygyny aýdypdy. Beýlik tarapdan ol Türkmenistanyň käbir banklarynda şol sanda Rysgal bankda raýatlaryň manatda bank hasaplaryny açdyryp bilmän kösenýändigini hem belläpdi. Azatlyk radiosu Rysgal bank bilen habarlaşanda anonim şertde söhbetdeş olan jogapkär resmi raýatlaryň bank hasabyny açdyrmak üçin başlygyň ýanyna girip ruhsat almalydygyny aýdypdy. Türkmenistanda raýatlaryň gyt haritlaryň töleglerini amala aşyrmak bilen bagly başdan geçirýän bökdönçlikleri ýurtda ýumurtga, ýağ, un we çörek ýaly esasy azyk önümleriniň ilaty çäkli görnüşde satylýan. Aýlyklaryň köplenç öz wagtynda berilmeýän we bankomatlarda nagd pul ýetmezçiliginiň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Bu habarlaryň fonunda Türkmen resmileri döwlet mediasynda edýän çykyşlarynda ýurdun bank we maliýe pudowynyň digitallaşdyrylýandygyny, bularyň sanyny ulgama geçirilýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5 dekabrda ýokary gödekçilik edarasynyň başlygy Gadyrgelli Müşşikow bilen geçiren iş maslahatynda iň täze texniki terişdeler hemde bank hyzmatlaryny bazarlarda ornaşdyrmagy çaltlandyrmak meselelerine ünsü çekdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu 5-6 dekabrda Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasy Aşgabatda zähmet migrasiýasynyň ykdysady bähwitleri YHG-niň iň gowy tejribeleri atly seminar geçirdi. Bu barada guramanyň resmi web saytynda habar berilýär. Maksat Ataýewiň berjek maglumatlaryny diňläliň. 2 gün dowam eden okuw sapagyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň, İçeri işler ministrliginiň zähmet we ilaty durmuş taýdan gorumak ministrliginiň, Bilim ministrliginiň, Döwlet migrasiýa gullugynyň, Döwlet serhet gullugynyň resmileri gatnaşdy. Seminarda Italiýaly ekspert Ugo Melchion da türkmen emeldarlaryna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň borçnamalaryny we halkara ýöreligleri gabat gelýän netijeli migrasiýa siýasatyny işläp düzmäge degişli gurallar barada gurrun berdi. Seminara gatnaşyjylar zähmet migrasiýasy bilen baglylykda döwletara hyzmatdaşlyklaryň hemde iki taraplyň zähmet ulalaşyklarynyň bähbitlerini utadylar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýol başçysy Natalia Drozd bu seminaryň Türkmenistana netijeli migrasiýa dolandyryş ulgamyny ösdürmäge ýardam berjekdigini aýtdy. Türkmenistana soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ýurt raýatlary iş gözlegine daşary ýurtlara gidýär. Türkmen hökümeti ýurtdaky işçiligiň derejesi barada anyk statistika maglumatlary köpçülige ýetirmeýär. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary iş gözlegine daşary ýurtlara barýan raýatlaryň Aşgabatyň aeroportuny ýollarynyň baglanmak töwekkülçiligine duçar bolýanlyklaryny wagtal habar berýärler. Türkmenistanyň işçiligiň derejesi barada halkara hasabatlarda gapma garşylykly sanlar berilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ýanwar aýyna çap eden hasabatyna Türkmenistanyň işçiligiň derejesiniň 2018-nji ýylda 3,13% deň bolanlygy ma'lum edildi. Degişli hasabat bu sanlar bilen bagly halkara zähmet guramasyna salgılanýar. Aziýanyň ösüş banky bu görkezjüniň 2018-nji ýylda 3,18% deň bolanlygyny aýdýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetine anamdar çeşmesi 2017-nji ýylyň martynda ýurtda işçiligiň derejesiniň 60% golaýdygyny habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Sowda departamentiniň 2018-nji ýylda çap eden hasabatyna Türkmenistanyň işçiligiň resmi bolmadyk görkezjüsiniň 25-50% aralygyny aýdyldy. Galybertede Türkmenistanyň işleýän raýatlaryň awramly bölegi esasan döwlet edaralaryny işleýär. Birleşen Ştatlaryň Kongres kitapxanasynyň federal barlyk bölümindäki Türkmenistan bilen bagly maglumatlarda 2003-nji ýylda Türkmenistanyň işleýän raýatlaryň 90%-iniň döwlet edaralaryna işleýändigi ma'lum edildi. Ýöne ondan soňky geçen döwrüň dowamyny bu ugurda anyk statistika aýdylmaýar. Beýleki tarapdan Ýewropa Birleşiginiň okuw tälim boýunça European Training Foundation agentliginiň hasabatyna 2013-nji ýylda Türkmenistanyň işleýän
işleyen raýatlaryň 75%-iniň döwlete değişir bolmadyk edara kärhanalarda işleýänligi aýdyldy. Ýöne bu sanlar bilen bagly döwlet organlarynyň anyk statistiki maglumatlary ýok. Bütün Dünya Banky 2015-nji ýylda çap eden hasabatyna Türkmenistany işleýän raýatlaryň tas ýarysyna golaýynyň ýurdun oba hojalyk puwdagyna zähmet çekýändigini aýtdy. Hasabatda değişli sanlaryň 2003-nji ýyldan bäri tas üýtgemänligi, munyň ýurtdaky giň ýaýran işçilikden habar berýänligi aýdyldy. Türkmen resmileri ýurtdaky işçilik bilen bagly halkara hasabatlardaky gapma garşylykly sanlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Şol bir wagtyň özünde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy türkmen emeldarlaryna zähmet migrasiýasynyň ykdysady wähwitlerini düşündirýän wagty Türkmenistany iş üçin daşary ýurtlara çykan raýatlaryň resmi sany ma'lum näl. 2018-nji ýylyň dekabryna de Diplomat neşrine beren interwýusyna hukuk goraýjy Farid Tuhbatulin daşary ýurtlardaky Türkmenistany migrantlaryň sanynyň 500 000 adam töweregini çaklady. Şu ýylyň maýyna Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyny ýytybarly çeşmesi Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniň geçiren ýapyk barlaklaryna salgylanyp soňky 10 ýylda 1.900.000 töwereg Türkmenistanlynyň ýurdu terk edenligini habar berdi. Azatlyk radiosy YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmeti hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosy, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türk mediasy Türkiýanyň ýokary kujaýlarynda 17 000-den gowrak Türkmenistan studentiň bilim alýandygyny habar berdi. Bu ýagdaýlaryň jikme-jiklerini Sehra Gulam Nabi'den diňläliň. Milliyet neşriniň 11-nji dekabrda çap eden habaryna görä, häzirki wagt Türkiýede okuyan daşary ýurtly studentleriň jemi sany 154.505-e ýetipdir. Türkmenistanly ýaşlar bu sanawda daşary ýurtly studentleriň sany boýunça 3-nji orny eýleýär. Türk ýokary kujaýlarynda okuyan daşary ýurtly studentleriň iň uly bölegini Siriýaly ýaşlar emele ýetirýär. Ýurtda 27 000-den gowrak Siriýaly student okuýar. Siriýany 19.383 student bilen Azerbaýjan ýerleýär. Sanawda 3-nji orny Türkmenistanly studentler eýleýär. Türkiýanyň uniwersitetlerinde jemi 17.571 türkmen studenti okuýar. Olaryň 672 sanysy Anadolu Uniwersitetinde bilim alýar diýilip neşriň habarynda aýdylýar. Milliýetiň habarynda bu sanlaryň çeşmesi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkiýanyň statistika gullugundan we bilim ministrliginden maglumat almak synanşyklary hem häzirlikçe başa barmady. Türkiýe Türkmenistanly ýaşlar tarapyndan ýokary bilim almak üçin ýykyn edilen esasy ýurtlaryň biri hasaplanylýar. Muharramadan türkmen häkimetleri ne Türkiýede ne de dünýäniň beýleki ýurtlarynda okuyan Türkmenistanly studentler baradaky statistiki maglumatlary köpçülige ma'lum edýär. Şeýlede Türkmenistanyň resmileri we döwlet mediasy türkmen studentleriniň daşary döwletlerde okap ýören wagty ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, şol sanda ýurdun banklary tarapyndan berilen plastik kartlardaky puly nagtlaşdyrmak we okuw töleglerini öz wagtyna geçirmek bilen bagly bökdünçlikler barada hiç nat aýtman gelýärler. Türkiýede okuyan Türkmenistanly studentleriň adyndan 4 sansynyň 11-nji dekabrda beren maglumatyna görä, indi noýabr aýynyň başyndan bäri olar öz kartlaryndan düýpden pul çekip bilmeýärler. Mundan öň türkmen banklarynyň kartlaryndan günde 100-150 türk lirasyny, ýagny ortaça 15-23 dollary nagtlaşdyryp bolýardy. Mundan ozalky aýlarda şuňa meňdeş problemalar barada Ukrainada, Belarusda, Russiýada we Täjikistanda okuyan Türkmenistanly studentler hem habar beripdiler. Galy bersede daşary döwletlerde okuyan studentleriň ençemesi tomusky ýa-da gyşky dynjalyş mögsüminde öýlerine Türkmenistana baranda gaýtadan ýurtdan çykmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. 19 awgustda Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde habarlaşan bir Türkmenistanly tomusky dynjalyş üçin Demirady Kiprden Türkmenistana baran student Gyzdoganyň Aşgabatyň aeroportundan ýygyna goý berilmeýändigini habar beripdi. Aradan bir ýarym aý çemesi soňra, ýagny 1-nji oktýabrda gaýtadan habarlaşan raýat Gyzdoganyny
aşavatdan çıkarmak üçin özlerinin Türkmen häkimetlerine müňlerçe dollar para vermäge mejbur bolundyklaryny gürrüň berdi. Bu habarlaryň fonunda has takygy 28-nji oktýabrda Türkmenistandan daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentlerine pul uratmak bilen bagly täze çäklendirmäniň girdilendigi habar verildi. Türkmenistanyň Hronikasynyň maglumatyna görä daşary ýurtlarda birinji ýokary okuw tamamlap, ikinji ýokary okuwuna dowam edýänlere Visa bank kartlary arkaly pul goýbermek gadagyn edildi. Türkmen resmiýleri bu maglumatlary ne tasdiklap, ne de inkar edip çykyş edýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Gaderli dinleýijiler, şunuň bilen hepdeniň jemi gepleşigimizi jemleýäris. Ony Azatlyk Radiosynyň Pragadaky studiýasyndan men Merdan Tarif alp bardym.